Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepdeniň esas temalary köp okulan makallarymyz, köp dinlenen gepleşiklerimiz Aşgabatyň täze aeroportunyň çöküp başlamagy hemde 2 milliard dollardan ograk baha durýan täze binada dören näsalygy düzeltmek üçin döredilen komissiýa. Gülönçü dürüdilýän telekaçylaryň ikisine ýyl kesilmegi, çilimkeşlerden güwenname sorulmagy hemde Berdi Muhammedowyň hökümetiniň temmäki gadaganlygyny basyş üçin ulanmagy barada boldy. Terror hüjümleriniň İstanbuldaky türkmenlere ýetirýän täsirleri baradaky söhbetdeşligimiz. Aşgabat, Pekin, satylýan gazal, gelýän pul adalýar. Aşgabatyň täze aeroportu çöküp başlady atly makallarymyz bolsa, has köp tesgir ýazylan, pikir goşulan makallar boldy. Siz hem Azatlygyň websaýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna gelip söhbete goşulmagy, pikirlerinizi ýazmaga çagyrýarys. Öz sewitinizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gep başynda hem aýdyşymyz ýaly şu hepde Aşgabatyň täze halkara huga mendiriniň binasynda dören näsalyk barada habar okujularymyzy giň gyzyklanma döretdi. Mundan öň Aşgabatda gurulan ýokary amatlykly jaýlaryň we beýleki deskalaryň hem gyslanma ýagdaýda teknik howpsuzlyk talaplaryny dol berja etmezden gurulýanlygy hakyna tasdiklap bolmaýan habarlar goşupdy. Emma türkmen häkimetleri 2 milliard dollarlyk täze aeroportlarynda habar hem ne tasdikladylar, ne de inkar etdiler. Ýöne Azatlygyň ýerli çeşmesi hökümetiň bu mesele boýunça ýürüýte komissiýa döredenligini habar berdi. Bu arada kardeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Aşgabatdaky täze halkara aeroportu bilen baglylykda täze maglumatlar peýda boldy. Azatlyk Radiosynyň odal hem habar berýäsi ýaly geçen sentýabrda açylan halkara aeroportunyň binalarynyň biri çöküp başlady. Munyň netijesinde binadaky ençeme aýny çataçyp, onuň aragatnaşyk ulgamy hem hatardan çykdy. Aeroportdaky näsazlyklary ortadan aýyrmak üçin düzülen ýürüýte komissiýanyň işini ýakyndan bilen çeşmäniň aýtmagyna görä, Türkiýanyň Polimex karhanasynyň wekilleri prezidentiň administrasiýasyna çağrylypdyrlar. Ýatladyp geçdik, Polimex 2013 milliard dollary gurulan aeroportuň esasy putrotçysy bolup çykyş edipdi. Prezidentiň administrasiýasynda karhananyň wekillerinden näsazlygyň näme sebäpden ýüze çykandygyny, şeýle bu maglumatyň habar serişdelerine nädip sızandygy dogrusynda düşündürüş soralypdyr. Aeroportdaky bolan ýagdaýy prezidentden ýasyrjak boldular. Emma bu maglumat Azatlykda peýda bolandan soň bu habar prezidentide barp ýetdi. Mundan soň aeroportdaky näsazlyk bilen birlikde bu maglumatyň syzyp çykandygy dogrusynda hem galmagyl turdy, diýip Azatlyk Radiosynyň türkmen hökümetindäki çeşmesi gurrun berdi. Onun sözlerine göre, häzir aeroportdaky ýüze çykan näsazlyklary aradan aýyrmak boýunça ýürüýte komissiýa esaslandyrylyp, onuň düzümine ýerli we daşary ýurtly, şol sanda binalaryň çökmegine öwrenýän hünärmenler hem girdilipdir. Azatlyk Radiosynyň çeşmesi näsazlygyň aeroportuň esasy binasynda ýüz berendigini hem belläp geçdi. Üçökdäki we ikinji gatdaky aýna ürtükleri süýüp başladylar. Aýnalar çataşdy, sepler we käbir turbolar atyldy, diýip ol sözüne goşdy. Aeroportdaky näsazlyklary aýyrmak boýunça gyzgylaňly işleriň alınıp barylýandygyny Azatlyk Radiosynyň çeşmeleriniň ýene biri tasdiklady. Ol Türkiýanyň Polimex karhanasynyň wekillerinden başga bu işi Fransiýanyň Buick Construction guruluş firmasynyň işgärleriniň de çekilendigini aýtdy. Karhananyň Aşgabatdaky wekilleri bilen häzirlikçe habarlaşmak başartmady. Azatlyk Radiosy Buick Construction karhanasynyň Parisdaky baş edarasy bilen habarlaşanda firmanyň wekili Mathieu Carré öz işgärleriniň Aşgabatyň aeroportundaky näsazlyklary aradan aýyrmak işlerine gatnaşandygy baradaky maglumaty ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Azatlyk Radiosynyň habarly çeşmesi Sewitdäki grunt suwlaryny aýyrmak üçin bu ýere goşmaça burow deskalarynyň hem getirilendigini ma'lum etdi.
Aeroportun yerleşen sebitinin ýagdaýyny gowy bilýän geologlaryň sözlerine görä, bu raýonda elmydamyda çylsyrmly hidrogeologiki sertler bolupdyr. Ol ýerden geçen asyryň 60-njy ýyllaryndan başlap kadyly i sertleri üçin dowamly grunt suwlary hem çykarylyp gelinipdir. Häzir aeroportdaky ýüze çykan ýa-tazlyklar dogrusynda türkmen mediasynda hiç hili maglumat berilmedi. Hormatly dinleyijiler, Merdan Sariýew dinlediňiz. Elbetde bu Aşgabatda soňky ýyllarda gurulan uly, gymmatbaha deskalaryň diňe biri barada bar. Şol wagtda Aşgabatda gurulýan we ýykylýan, soň gaýtadan gurulýan ýa bejerilýän millionlarça dollarlyk binalara garamazdan regionlarda kiçik bir çağalar bagynyň gurulmagy hem uly mesele bolup galýar diýip ýerli synçylar aýdýarlar. Türkmenistandan habarçymyz Sultan Açylow bu ýagdaý bilen gyzyklanyp, Daşoğlu 60 ýaşly pensioner Şirin aýda bilen onuň ýaşaýan ýerindäki şertler barada söhbetdeş boldy. O wagtyň sosial medeni ýagdaýlary barada nämeler aýdyp bilýäňiz? Iň bir zeruriýet çağalar wagy bolýar. Çağalar wagyndan başlalyň. O wagtda çağalar wagy barmy? Çağala bağı yok. Öň sayız wagtda bolan hazır çağala bağı yok. Şo saýy wagtynda bar bolan çağalar wagy näme etdiler? Indi hazır laboratoriýa kurdular onu, laboratoriýa işläp dur. İşgärlerine misal üçin bir döwlet işinde işleýän işgärler bardyr. Mugallimler, doktorlar, kärendeçiler çağalary näme etdiler? Nirik tapşyrýarlar. O daşawza eltip gaýtdylar. 5 kilometr. Ha, 5 kilometr. O daşawuz 10 kilometr bizere. O asfalt geçene 5 kilometr diýen. 10 kilometr bizere daşawuz. Şonundan çağatyn her gün şöýre gatnatmaga hemme kişinin ýagdaýy ýetdi. Yetjek aparýar, yetmedik bize öýde. Öýde ýür. Öýde kim seretdi onu? Işleteň misal üçin gelinin kärendeçi bolda kim seretip bermedi? Men özüm qarry bolsam men seretmeli. Başga näme ýola ýügürüp çyksa uşlap oturýan. Başga näme ýok ahir. Indi şoňa siziň ýaly kömekçisiz kärendeçilere mame. Hawa, ola öýünde oturýar, işlemenen çagasynda eplemege adam bolmasa näme etjek? Güderan ýagdaýlar nähil şolardan? İşläbilmese güderan ýagdaýlar. Ey mal saklaýar, tok saklaýar, şeti boňşandyrdy da. Hawa, başga näme işleýin dese ol çagalany nere taşlap getjek, şoňa oturýar da öýünde çagasy näme et. Bir cemaat 500 manat, teze pala bilen 100 manat berse, şoňa oňş pasobiýa bilen oňşýarlar da. Diýje goýan şu çağatyn bir ýanyna alyp şu paxta meýdanyna ototma, paxta ýyma çağatyny ýakdyp ýanynda saklap rehmet çekýän dinarlar barmy? Bar, onuň ýalan bar, o çağalary aglap izinde şetýerlerim bar. Çağalar wagyny dikläp bermek barada gurrun bar ýa-mı? Şonu bir täzeden gurjak diýil ýa-mı? Bilmeýän, men soramadygam şunu. Kime ýüz tutýan oňa? Daýhan birleşiginiň başlygyna ýüz tutulan okmy? Bolya der, o sana soňu ýok. Indi bir görünüp duran guruluşyk ýokmy? Çağalar wagyny gurýatýa, klub gurýatýa, başga bir zat gurýat diýilen okmy? Gaýtan bir nämenem köçürüp ýogatdylar olar. Şu ýogalyp ketdi özünden özü o gurulup duran zat. Kalhod ýypdymy? Kolhozma başka ýerme bilmeýäs, hiç kim bilmeýär onu. Ak kerpiçinen söküp aldylar, onu nere gidenini bize bilmeýäs. Şol Soýuz döwründe tutulan çağalar wagy. Soýuz döwründe çağala bağı dep saldylar. Başladylar, soňy ýarty bolanda gark gitdi. Ýarty bolanda galdy 20 ýyl abam durdy. Hawa, 20 ýyl abam durdy, soň şeýle galyp gitdi özünden özü. Bunun başga o wagtda klub, medeniýet öýüşiň ýaldatlar barmy? Doktorhana? Yok, kulüp yok. Doktorhanamız var yanımızda, yaxşı o da bolýar. O wagtyň elektrik, gaz ýagdaýy nähili? Indi yaman del bolar ýaly, ýanp dur. Hawa, ona nämem ýok, şu asfaltymyz ýol ýagdaýy agar. Onu şu o wagtdan bir çeper öwetjekler, aýdym aýtjaklar, tant etjekler çykýan o wagtdan ýaşlar. O näme gider? Şähere gider, başga nere gitýär? Gatna bilýärler. Gatnajak barar, gatnamajagyn nerden bileýin? Özü obamız çet bolsa. Taşlanan oba. Şunun için asfaltımıza da hiç kim qaramaýar bizim zatymyza da. Oba. Hormatly dinleyijiler, Daşoğlu Şirin aýda bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalary barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Biziň line hasabymyza goşulun. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň jem programmamyz dowam etdirýär. Türkmenistanyň metrosyny ýol hadiseleri, ulug transport bilen bagly pazygaly wakalar we şeýle ýagdaýda bolýan adam helakçylyklar hakynda habar berilmeýär. Ýöne il içinde gurrunlardan sen tutulsa Aşgabat mararalygyna uly ýoluň bejerilmegi bu ýoluň uğruna bolýan ýol hadiselerini azalmagyna getiripdir. Emma Türkmenistan giň ýurtga Mar Türkmenawat ýolunyň uzak wagtlar bejerge mätäşdik edilýär. Şol wagtda bu ýolda soňky wagtlar gözegçiligiň gowşadylmagy bilen helakçylykly wakalaryň artýanyny barada hem habarlar gowşýar. Bu arada yerli çeşmeleriň maglumatlary esasında kärdeşim Sehranyň berjek gurrungynyň däliň. İl içindäki maglumatlara görä Mary Türkmenawat awtomobil ýolunda agyr ýol paçygalary köpelýär. Soňky gedek şeýle ýol paçygasy ýanwar aýynyň 9-ynda çal reňktäki Avalon kysymly maşyn ýoldan çykanda boldy. Onuň içindäkileriň aglabasynyň agyr yaralanandygy aýdylýar. Emma mundan ozal dekabr aýynyň ortalarynda 2 ýeňil awtologyň çaklaşmagy netijesinde has agyr ýol paçygasy boldy. Bu hadisede 2 awtologdaky ýolagçylaryň ölenleri hem boldy diýip şaýatlar berýär. Bu iki wakada il arasında derrew ýaýrady. Emma şu beýleki ýol paçygalary barada halk köpçüligine dolu habar ýetmän alýar. Sebäbi bu hili ýagdaýlar barada resmi mediada hiç hili duýdurjy başga maglumat ýaýradylmaýar. Mundan 2 ýyllykda hem iki velaýaty birikdirýän ýoluň ugrunda bir aýyň dowamında 40 gola ýol paçygasynyň bolanyny barada habarlar ýaýrady. Şondan soň ýoluň lewap böleginde gije gündüz eli radarly polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işärlerinden patrol gözegçiligi hem köpeldi. Ýollaky gözegçilik gatnawyň lewaba deýişli bölüminde häzire çelni hem dowam edýär. Emma soňky bolan agyr wakalaryň ýoluň mary böleginde bolandygy aýdylýar. Käbir sürüjileriň tasdiklamagyna görä ýol hadiselerine esasan ýoluň yaramazlygy sebäp bolýar. Şeýle pikirdäki sürüjileriň biri hem maryly alim. Ol 40 ýaşlarynda Mary Türkmenawat aralygynda hususy taksi sürüjisi bolup güzöran aýlaýar. Ýol gowy bolsa hiç hili problema ýok diýerlik. Häzir bolsa ýolu ýydy azally. Çukurlar seredilmese köpelýär we şonuň bilen bilelikde paçygaly ýagdaýlar hem köpelýär diýip olaýdýar. Alim sözüne delil edip Mary Aşgabat ýolu oňurlandan soň ýol hadiseleriniň azalandygyny mysal getirýär. Ine ýol erwet wagty Aşgabat aralykdan günne günaşa bir ölüm habary gelýärdi. Hana ýolu oňurdylar welin eşdilen owa inni kän diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Mary Türkmenawat aralygynda gatnaýan sürüjileriň hem aglabasy alymyň pikiri bilen ılalaşýar. Emma ýolagçylar bolsa bu pikir bilen dolu ılalaşmaýarlar. Käbir ýolagçylaryň aýtmagyna görä taksi bilen sapara çykmak howpsuz däl. Hususan da olar gijeki saparyň has hem gorkulu bolýandygyny aýdýarlar. Taksili saparyň beýle gorkulu bolmagynyň esasy sebäpleriniň biri sürüjileriň ulagy aşa ýokary tezlik bilen sürmekleri bilen bagly hasaplanylýar. Men bir gezek Türkmenawatdan Mara gitmek üçin hususy taksilere mindim welin ortaça 3,5 saatlyk ýoly 2 saatda geçdik. Hudaý diýip ýetýänçe zordan oturdum diýip özüni mekan diýip tanadan 26 ýaşyndaky illeşimiz aýdýar. Ýaşlar ýokary tezlikden kän gorkmasa-da bu taksiçilerin sürüşi gorkudýar. Sebäbi olaryň iň pes tezligi adından saat 120 kilometr diýip mekanyň ýollaşy wepa edýär. Taksiçilerin özleri hem hemmesi ulagy beýle gaty sürmese-de içlerine gaty sürýänleriň hem az dälligi bilen ılalaşýarlar. Taksiçilerin seresapsızlygy we ýol paçygalarynyň köpelýän barada aýdylýanlary polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işärleri hem tasdiklaýarlar. Bir ýerde ýol paçygasy köp bolýan bolsa, onu deýişli bölümlere habar berýäs. Soňra şol ýerde bir svetofor ýa bolmasa, ýol belgisi dikilýär diýip Mary şäher polisiýa ýol gözegçilik gullugynyň işäri sapar aýdýar. Şeýle-de ýol paçygalary köpeli berse, taksi sürüjileri bilen gurrundeşlik geçirilýär diýip sapar sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň pikirine görä bolýan ýol paçygalarynyň 80% esasan taksi sürüjileri bilen
bagly. Taksi sürücüsü diýmek bolsa näme? Ýanynda ýolawçy bar, ýeke özü däl diýmek diýip olay diýär. Ýol ýydygy, ýagny bejerşi işleri aram-aram geçirilýän bolsa-da, iki welaýaty birikdirýän uly ýollaky agyr ýüklü ulaglaryň we beýleki maşinlaryň gatnawynyň ýygylygy sebäpli ýol tiz zaýalanýar diýip sürüjüler we polisiýa işgärleri aýdýarlar. Munyň üstesine dünýä bazarlarynda energiýa terişleriniň bahasynyň pese gaçmagy Türkmenistanyň ykdysadyetine duýurlukly täsir ýetirýär we bu ýollara edilýän ýydyň hassa peselmegine getirýär diýip adynyň aýdylmadylygyny soran Türkmen resmisi Adatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hormatly dinleyijiler, Mary Türkmenabad ýolunyň uğrundaky ýol hadiseleri we olaryň sebäpleri baradaky maglumaty dinlediňiz. Eýsem, siziň ýaşaýan ýerleriňizde ýollaryň ýagdaýy nähili? Bu arada bize ýazyň, habar beriň. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Soňky 5-10 ýyllykda Türkmenistanyň bilim beriliş ýagdaýy ýokary hujaýlaryna, orta hujaýlaryna öwrenip, mysal üçin mekteplerde bilim beren uçuluşan oturup gelen ýaşlar çağalaryň dogry işlenmesalaryny üstüne çykyp, şoň dogrusyna näde boldygyny düşünüp bilen akla özleri. Çedarşyny diýilen zatlar ada kende bolup durýar. Ýani edil 10 ýyl zalymlyga ýok. Dogry kiçimi kiçi ullar, uly prdywdaka adamlar önden kiçileri işletjek, önden kiçileri naryada öýerjek, öller boldy aňta naryada giden oklar. 940 manat alýanna. Köýnü pullun. Bak eklensiňe ýetermi? 1 kilos et 100 manat. Derman almaly bolýan, vaat etýän bolyny ýetenok, hiç sada da ýetenok. Wah köpeläýse goýula bolyny. Inni ýaşmadan bir çaka bardy, işläbim bilen zokdy. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini taryh sahypamyz bilen dowam etdirýär. Ma'lum bolýaly 12-nji ýanwarda Göktepe galasynyň synanyna 136 ýyl boldy. Ýöne 12-nji ýanwarda bellenilýän hatyra güni Türkmenistanyň 2-nji ýyl resmi ýagdaýda bellenmeýär. Şoň bilen bir wagtda halk içinde hatyra gününiň bellenen barada hem Aşgabatdan habarlar gelip goşdy. Şonuň bilen bir wagtda Türkmen medeniýetyny 5000 ýyllyk Türkmen taryhy hakyny kän gurrun edilýär, riwayaty gahrmanlar döredilýär. Emma yerli synçylaryň, taryhçy ýazylaryň aýtmaklaryna görä Türkmenistan 100 ýyl içinde, 150 ýyl içinde bolan halkyň ykbalyna ýygalyran gyrgynçylyklar barada hem halka maglumat bermekden näme üçindir saklanýar. Biz şu mesele barada taryhçy ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýar. Aman Murat, olar bilen taryhçy ýazy hökmünde halkyň taryhyny iň ýatlanmaly agyr wakalar haýsylar diýip hasaplaýaňyz? 100 ýyl içinde, 150 ýyl içinde. Soňky 150 ýyllygyň dowamyny bolup geçen taryh wakalar özüm Türkmen halkynyň milli mertebesini beýgelden on arnamys ölçüni kesiplen wakalar judakan ýöne azaldyp esaslaryny tanamaly bolsa onu men bolup geçen ýylyna görä sanaýyn 1855-nji ýyldaky Qaragüz öwüşi 1858-nji ýyldaky Gargara öwüşi 1870-nji ýyldaky Gadawat ýontlarynyň kyrylmagy hemde 1879-njy hemde 1881-nji ýylda bolup geçen iki tane Göktepe öwüşi. Ýene şular ýatlanmaly, özüm bir gynanmaly hemde buýsanmaly ýagdaýlar sebäbi Türkmen özüniň watanyny, topragyny Karabaşından hat eri görýänligini suud eden zatlar boldy. Soňundan Bolşewizmiň ýurda gelmegi bilen halkyň başyndan aýrylgan kulpetler ýyly 1917-nji ýylda Kokont Respublikasyny musulmanlar döredenne şonu ýok etmek maksady bilen Bolşevikleriň özü başladylar terrori. 1917-nji ýylyň dekabryny, ondan sonra ol gittikçe ýaýbanlany, soňundan muny basmasylyk bir adamlaryň üstüne edilýän sozuşlar, bir talaňçylyk diýip Bolşevikler özlerini aklajak bolurlar. Ine şeýem gaty köp gyrşyklara getirdi. Muň sanadan sogaby ýöne şu basmasylar ýok edýäsdilen bahana duranylyp bir sada adamlaryň, ýarasyz adamlaryň ýa-da bolmasa
arny namusyny goramak üçin aty çykan adamlaryň kırılan esas yerleri we bir 29-njy 31-nji ýyllar aralygynda bolup geçen wakalar eger şolary barmak tanamaly bolsa onu yer berdi kelto goňurdy kejenin eňerli diýen ýerine Balkanyň dähli wagy goýsun daşowzak juda köp berdi önüne ayın 16-synda şoňa 87 ýyl bolýar bir ýylarlygynyň gökleň yer diýen owasyny bar ýok onu kuwatly bolan kaltaman maştaýlan şaltaý watyry olam 29 ýaşdy ýok etmek üçin başynyň aýdym-aýdy oturan atganyny otlapdyrlaryny şonu da mundan 87 ýyl bol 377 adam şu oda gowurga bolup şoňsyny wepat bolupdyrlar. Aman brat, indi tarihçi ýazy hökmünde şu wakalardan bir netije çykarmak üçin şugun halka nähil maglumatlar ýetirilmeli? Şu wakalar barada anyk maglumatlar barmy? Şeýle maglumatlar juda köp barly. Eger dünýä ýüzünden ödülesen hakykaty aýan açyk edýän, özüm hakykaty goýman ýazylan ençene kitaplar bar. Meselem, Garawat kırılışy hakynda bir esasy işeden adam bir Amerikan jurnalisti ýa bolmasa Sarajevo şahynda muny owan tarihçileriniň ýazan bir giden işleri bar. Galy bersede Karralasy o şahynda jeňnamatly kitabyň awtory bar. Häzirki AKP tarapyna jaýlanan ýaşly ýazgy oň bararym melli kitabym bar. Ýa bolmasam Inmurkan nöklenýär. Ne bir Göktepe şu Göktepe hakkında da Rus tarihinde neyse diýsem bar. Hakyky kitaplarym bar. Meselem garaşdyrylan başga ýyllarynda Rus dilinden türkmençe geçirilen kitap bar. Ruslar Ahaltekede 1879 awtory Tuanmyrda Baranovski. Ýa bolmasa şol Çeç adly bir wagtyny işleyen husus firma, Türkmen firmasy. Ine şoň çykaran Skobolis diýen kitaba ýa bolmasa 1938-nji ýylda 1916-njy ýyldaky Türkmenistandaky Gowolong diýen dine hakyky tarih materiallaryň harby buýruklaryň ýygynnysy kütüp kitap edilip çap edilipdir rus diline. Madrid'in 1916-njy ýylda gelip etrek gurgan moýundaky ýomtlary 40 gidiş ýylatsany bir umumdan 100 000 ýeter ýetmez uýerdiň adamlarynyň üstüne 15 000 adamly goşuny bilen dökülüp jeda berdi ekspedisiýasy bilen ýa-kurrum berýän kitabymda şolatlar ählisi nemediler özüm bar şol kitap. Aman brat, Türkmenistanda soňky 25 ýylda 5000 ýyllyk tarih diýip belli bolmadyk zatlar hakynda gurrun edilýär. Şoň bilen bir wagtda şu anyk zatlar, anyk kitaplar hakynda dymylýar. Siň pikiriňizçe bu ýerde nähil bir aýdymlyk gerek, bu ýerde nähil bir teçik etmeli? Onullana milleti halkı ağırlamak betmeli. Sebebi toplama tarih bilen, toplama kahramançılık bilen bir halkı milli buyhunca, milli duyguynam kemale getirip bolmaya. 70 devlet döröttük deyip öğüniyet, 5000 yıllık tarihimiz var deyip öğüniyet. Aslının kimdiği belli olmadık. Oğuz Hanı ol yaşap mı yaşaman mı? Nesil başıyım diye şor vakti da häzirki anık tarih. Halkın bir düğün kun özünün namusy Karabaşyndan öňde goýup ýazan tarihi bar. Şu tarih halka hukman öwredilmeli. Özüm şunu kiyasaty bir gyras üýşürip öwretmeli. Meselem Bolşewikler döwründe ýa Türkmen baýlaryny ýoksa Paşa Rusiýasyny günäkär etjek bolup öwredilen tarih ýaly bolmaly. Ýa-da bolmasa bir garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap Türkmeniň 800 ýyllyk taryhy ýok. Onu 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryndan başlanýar diýip halky ýalan sözlemeliler. Halka dogrusyl aýtmaly. Şon birinciden milli buýhunja melegeler, ikinciden tarih öwrenmek üçin düýün kunyň ýalňyşlaryny sapak edilmek üçin öwrenilmeli. Biz Türkmen aňyny, Türkmen buýhunjyny, Türkmeniň milli mertebesini inni hasarlara alyp gitjek bolsak, şu dogrusyl tarih mektepde de öwrenilmeli, ýokary okuw jaýlarynda da öwrenilmeli. Edeb eserler, kino eserleriniň üstüne halkyň aňyna ýetirmeli, beýle halklarym ynjytman hakyky tarih görkezip, şolar bilen bir wagt araşyr, çygysy düýünler çözmeli. Uluzatdy, nirsinden malanda da sowabys. Hormatly dinleyijiler, tarihçi ýazy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmen tarihi baradaky nowatdaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip oturýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.